Salam mehriban dostlar. Siz için ýürüýte täzeliklerimiz bar. Daşaly welaýatynyň meşhur aýdym şeýitlerinden biri Mekan Nuriýewden biziň merhum halipalarymyzdan bize miras galan bir ajaýyp aýdymlar täzeçi işläp aranjirovka edip ýürüýte size ýetirmek makul bildik. Daşaly welaýatynyň bir meşhur studiýalarynyň biri bolan Leon Pro Studios çelekem Älen Video Studios bilen birlikde bir şekilli aýdyma geçirdiňiz. Esasan Mekan şu aýdymlary haýsy halipalaryň aýdymlaryny has köpräk ýerine ýetirdiňiz. Attaş esasan aydımların içinde Saba Artikov'un, merhum halipamız Nur Muhammed Meredif'in, yine de bir näçe halipalardan miras kalan aydımları yerine getirdik. Umuman aydımda bu aydımlar men kiçiligimden, çağalygymdan söýüp dinläp aýdasym gelen aydımlardy. Şu ajaýyp şekilli aýdymlar toplumyny Mekan Nuriýewiň internet sahypalarynyň, has Instagram sahypasyndan şoltanna YouTube kanalyndan tomoş edip bilersiňiz.